Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 1-nji marty we hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, şu gün meň bilen efira Demokratik güýçleriň koordinasiýon sentriň ýolbaşçy Muhammed Düýje gatnaşýar. Muhammed aga, assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Muhammed aga, ine şu gün Ramazan ayının 1-nji güni bizim üçin bir asuda bir ýanky Gurganyň esadyna Muhammed Peýgamberiň aýdyşy ýaly Allahyň ýoly bilen biz barýar we şol aýda biz asuda bolmaly, şol aýda biz agdyr bolmaly, şol aýda biz mukaddes aýyna biz dilegler etmeli. Ine türkmen halkynyň hemme dilegleri Allah jan parahat bolsun, asuda ýurt bolsun. Bizim ýurdumyzdan beýlik ýurtda ýaly össün, çağjyklarymyz, maşgalarymyz her wagt bile agdyr bolaly we Türkmenistan össün, öňümiz, geljegimiz gowy bolsun diýip arzu edýärler. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyna we Türkmenistanyň daşynda hemme türkmenlere, Türkmenistan grażdany bolsun, bolmasyn oň tapagy ýok. Men hemmeňize arzu edýär, şol Ramazan aýyna hemme eden dilegleriniz kabul bolsun. Ramazan ayı mübarek bolsun. Muhammed aga, sizden bir goşşaklaryňyz bolsa, şol Ramazan aýy boýunça aýdyp bilersiňiz. Ben bütün Türkmenistanlıları ve bütün dünyadaki Türkmenleri yetip gelen mübarek Ramazan ayı bilen kutlaýar. Ramazan ayı bu mübarek ay ve eminşe Türkmenlerin, Müslümanlaryň däwi boýunça maşgala agdybirli bolýar. Goňşular bilen bilelikde meçhide gitýärler, taraw okuýarlar, bilelikde agyd açýarlar. Şu bir agdybirlik güni, agdybirlik aýy. Şunda adamlar öz bir-birine bolan kinelerini geçýärler, bir-biri bilen dostlaşýarlar. Menem şu agdybirligi bütün Türkmenistanlara arzu etmek bilen şolara agdybyr ýaşap, öz ýurduny eýe çykyp, öz ýurduna gelen belalaryny bilelikde maslahatlaşıp asudalyk bilen dinmagyny arzu etýär. Goý indi melek hiç bir Türkmenistanlılar, hiç bir Türkmen dünýäň ýüzünde kemsiremesin, öz hak hukukyna eýe çykdyn, öz anamyna, milletine analyk kessin, öz dilini okusunlar. Bir topar ýurtlarda türkmenli öz dilini okap bilen. Bizim Türkmenistan diýip duran döwletimizde Türkmenistany türkmenli öz başçak bolly diýsegem, türkmenli prezidenti diýsegem, göne şol bellenen adamlar bizim ýurdumyzy talap milyonlarça Türkmenistany öz maşgalasyndan aýryp daşary ýurtlarda közäp ýördi. Şi mübarek Ramazanda da hatta şol öz maşgalasy bilen bilelikde ruda tutup bilen akla şi mukaddes Ramazan ay bilelikde geçirip bernaklar. Oy inni demmeýler, hiç wagt şu bela Türkmenlere sataşmasın, şu mübarek ayında da gelin hemme bilelikde şu belalardan dinayın. Amin, aýdanyň bolsun. Hormatly watandaşlar, şu gün bizim gepleşigimiziň temasy Türkmenistan siyasi üýtgeçliklere garaşýar. Biz näçe şu temany belledik Muhammed aga bilen. Biz Muhammed aga bilen günüň dowamında bir 3-4 kez jaňlaşýar. Jaňlaşyp dünýäde bolup geçen siyasi hadisalar, siyasi ýanky hereketleri analiz edip maslahatlaşyp, ýanky öz pikirlerimizi alyşyp halkymyza ine şu zatlar hökman ýetirmeli diýip ýanky netije çykaryp biz ine şoň üçin şu efirler edýär. Sebebi şoň günü türkmen kontentde siýasaty düşündirip bilýän ve düşünýän adam ýok. Gynançakda ors kanallaryna, ors kontentde bir topar blogerler, siýasatçylar düşünýär, analiz berýär, ýöne türkmen kontentde türkmençeler dünýäde bolup geçen zatlary düşündirip haýsy döwlet haýsy tarapa barýar, diktatorlar bilen demokratlar görüşende kim ýeňip barýar, Ukraina bilen Russiýanyň arasynda uruşyň netijesi näme bolup barýar, ine şu zatlary biz aýtmaly bolýar we şoň üçin biz şoňky efirmizde umumy jemläp ýagdaýlary düşündürýäris we häzir günü siýasat hadisalar şeýle bir çat geçip dur bolyn, ýetişip bolanok, aýdyp ýetişip bolanok,
Şonuň üçin biz ýygynyň akyp geçip bilmez, ýöne aram-aram strategiki maglumatlar size ýetirmeli we dünýäde iň wajyp hadisalary size düşünmeli. Ine şoň üçin sizin öz pikiriňiz bolsa şu kommentariýaňa aşagyna ýazyň. Näme hakda siz bizden maslahat ýa-da bizim pikirlerimizi dinlejek bolsaňyz ýa-da öz pikiriňizi aýtjak bolsaňyz ýa-da efire gatnaşjak bolsaňyz bizim gapymyz açykdyr, platforma açykdyr, gelip bilersiniz. Indi gysga çaýtsak, dünýäde näme bolup gitýär? Sizin bilişiňiz ýaly Amerika döwletine saýlawlar geçdi. Şol Respublikan partiýanyň wekili Donald Trump saýlawlary utdy. Ýa-ni beýatleşikli saýlawlar boldy, açyk saýlawlar boldy we şo ýerde iki tarapdan ýa-ni bir-birini tanqidlap, bir-birini ine falsifikasiýa edýäňiz diýip ýa-ni bir-birine tanqid atdylar. Ýöne soňunda iki tarapdan bir zada karar edip geldi. Ýa-ni bir netije çykardy. Saýlawlary Donald Trump utdy, açyk saýlawlar boldy. Şo ýerde elbetde her saýlawda açyk falsifikasiýa bolýar. Ýürüýte däl, käwagt ýürüýte de bolýar. Ýöne onuň bir möçberi 1%, 2%. Türkmenistan ýaly 100% däl. Şonuň üçin ine demokratlar boyun aldy, Respublikan partiýanyň wekili Donald Trump utdy. Ine şondan soň 2-nji ýanwaryň 2-nji dekadasynda Donald Trump öz ýa-ni wezipetine geçdi. Ol konstitusiýany elini konstitusiýaga goýup, ýa-ni öz kasamyny aýtdy da Birleşen Amerikan döwletiniň ýa-ni prezidenti bolup işläp başlady. Ine şondan soň günne täze bir ýa-ni syýasat hadisalar dörýär. Ine mysal üçin aýdym. Bir gün Donald Trump diýä TikTok ýapýar, ertesi gün açýar. Bir gün diýä Zelenskiy diktator diýä, ertesi men diktator diýäm, oňa diýip ýa-ni diýär. Bütün dünýäde Amerikan saýlawy geçende Amerikan prezidenti bolanda, Amerikan prezidenti bütün dünýä powestka berýär. Powestka diýmek, ýa-ni bütün dünýä bir tolkun berýär. Demokratik tolkun berýär. Dünýäde bir topor hadisalar, iqtisadi, syýasy, sosial hadisalar ýürüdip bilýän uly döwlet. Onuň bütün dünýä ekonomikasyna 20%-dan ýokary, ýa bütün dünýä iqtisadynyň pulaýlaşyk möçberine ýa-ni 20%-dan ýokary Amerikan aýlanyş pullary. Şonuň üçin onuň iqtisadyty, syýasata, sosial durmuşa bir topar döwletleri täsir uly. Iň bir ýöneköy zat Amerika dollary bütün dünýäde birinji valyuta diýip hasap edilýär. Ondan soň euro diýär, ondan soň beýlik döwletiň valyutasy diýär. Diýmek Amerikan iqtisadyty beýlik döwletleri basýar we flagman ýaly, ýa-ni şu döwlet, Amerika döwleti bütün dünýäde bolupdy. Hemme döwletler şu Amerika döwleti söýür. Şu ýaly Donald Trump ýaly bir populist, emosional, käwagt radikal, käwagt gowuz adam diýen adam köpden bäri Amerikan ýolbaşy hükmünde bolmady. Ine şu gerek, inni öňkü bolan Donald Trump däl, bir üýtgeçli Donald Trump. Şunun iň soňky prezident möhledi. Şonuň üçin her gün täze reformalar geçirecek bolup, her gün täze güýçli hadisalar geçirecek bolup, bir topur hereketler edýär. Mysal üçin, men Ukraina uruşuny ýatyrýan diýip aýtdy we şoňa ýa-ni Ukraina uruşuny kommersiýa сделка hökmünde men ýatyrýan we şol kommersiýa kontrakty Zelenskiy ýa-ni Ukraina, Rossiya hödürletdi, şolar bilen gepleşip geçirdi. Birinji bolup dünýäde 2022-nji ýylyň 24 fevralyndan bäri birinji bolup dünýäde döwlet bolup Putin bilen gepleşige girip hemme Putin eden ýa-ni terrorist hereketlerini unutup onuň bilen herekete girip onuň bilen pasolstva açyp ýa-ni paýtaxt şäherlerine iki tarapynyň pasolstva açdyryp bir el uzatyp işläp başlady. Bu bir nonsens syýasatda. Sebäbi bütün dünýä Putin terrorist hökmüne görýär, Putin agresor hökmüne görýär. Ýöne Amerika
OON'da da ve başka yerlerde agresiya deyip hatap eden o. Inni Amerika diýilmede şu hökümetin ofisial pikir şo. Ýöne Amerikada diňe ofisial pikir däl, siyasatçylar we siyasi partiýalar we jemgyýet gurumlary we ýöneki siyasatçylar we senatorlar, kongresmenler we ulum aýrtyn pikirler we häzir Kongresde, Senatda, Amerikanlaram, senatlaram, kongresmenlerim jemläp, şonuň üçin Donald Trump'a impeachment berjek bolýarlar. Gelin bir iyidi der seyredelim. Iň soňky hadisa Donald Trump Zelenski bilen gepleşik geçirdi. Urşu durmak üçin şo ýerde birinji gerek awalny kabinetde ýany prezidentin kabul ediş kabinetine şuryaly ýa beýteşikli, agressiv, käwagt radikal gepleşik geçdi. Şo ýerde Amerika öň Ukrainany golýan bolsa, Amerika öň Ukraina üçin yaralar ve pul berýän bolsa, indi şo ýerde Amerika Ukraina yerinde dur, Ukraina bizi emosional ýagdaýda getirip aýtsaňy etdirme diýip, sen çıkalgan ýok, kartyň utully, sen boyun almaly, urşu durdurmaly, territoriýaň gidenem bolsa, 4 tan welayatyň gidenem bolsa, indi Putin allony, indi sen kaýıl bolmaly diýip, ýa-ni şunu urdu, onu basyşlar etdi. We gelin şu gepleşigi seyredelim. Onsoň men Muhammed Agadan şu gepleşigi, ýa-ni şu gepleşigi üçin öz pikirini soraýyn Muhammed Agadan. Muhammed Aga, eger ırda bolsaň men şu gepleşigi görkezleýin birinji bilen. Bolýa mana. Birinji. Ine ünsörün hormatly vatandaşlar, şu awalny kabinetde gepleşik gidip dur, men başyndan goýaýyn, özüňi dinleň. Но ваши бойцы невероятно смелые, мужественные, и мы предоставили им всю необходимую технику, но они очень мужественно, храбро сражаются. Ну вот, спустя 3 года мы наконец дошли до точки, когда, я надеюсь, может быть, что-то изменится. Я признателен вашим бойцам, вашим военнослужащим, генералам. Вы мужественно сражаетесь уже очень долго. И вы, должно быть, очень гордитесь своей страной и своей армией. Но мы должны положить этому конец. Для нас большая честь приветствовать вас здесь. Большое спасибо за то, что вы приехали. Господин Зеленский приехал подписать соглашение, которое мы подпишем сразу после обеда. Мы вместе пообедаем, обсудим некоторые другие вопросы. И мы рады приветствовать. Men gıysa tercüme edeyim, yine şöyle, Donald Trump ya şu gepleşikte yürüyte Ukrayna'nın prezidentini çağırdı. Teve şunu çelli, Putin'in gepleşikleri geçirdi, Saudi Arabia vardı, Putin'in duştu, yani Putin'in vekillerinden duştu, şu yerde gepleşikleri geçirdi. İnni, her gepleşikte, yani avan kabinette, Amerika'da Zelenski'ni çağırıp, şunu açık dövüya, yine o yani agresiya karşı sizin serkerdeleriniz görüştü, mert görüştü onu da. Yöne häzir wagty geldi biz uruşu durulmaly yani idea. Kısaca aýtsam. Всех присутствующих здесь, которые будут свидетелями этого очень важного момента. Мы хотим положить конец войне и достичь соглашения. Так что большая честь для нас приветствовать вас. Пожалуйста, вам слово. Да, большое спасибо, господин президент. Спасибо за приглашение. Я надеюсь, что этот документ, который мы подпишем, будет шагом к гарантиям безопасности Украине. Наши дети надеются на это, и мы надеемся на то, что эта война закончится. Для нас очень важно продолжать обсуждать все подробности возможного соглашения. Yine gıyıtkaça şu dinlep durmalı, görgülersiniz özünüz YouTube'da hem yerde var. Gıyıtkaça aytsam Zelenski gol çekmeyene geldi. Şol yani Donald Trump'ın aydan kontraktına. O kontrakta Ukrayna'nın içinde yani Rusya bilen araçaktaki şirketlerde yürüytü gımmat bahalı mineraller var. Şunu 500 milyarlık şol proyekt şöyle Amerikan kampanyaları gelip razrabotka edip şunu
gidecisini Ukrayna bilen paylaşmalı ve fond üretmeli. O fonddan Amerikan kampanyası, yani Amerika kontrol etmeli. Şuraya yani kontrakt ödürlüye. Tevavi yine biz 350 milyarda golay pul koyduk. Yine şu pulları izin almalı. Yine şeydir biz hem uruşduruz hem Amerika öz pulunu yani izin arar deyip aydiya. Gepin tümökleri şu yerde başta ikisi oturup üç önüne şol netice gol çekmeyene gel oturka birden iki devletin arasında, iki prezidentin arasında beyatlaşıp başlattı. Yani bunun gepleşki başka tarafa gitti. Yine hazır Litva çok görsem şu yerde Zelenski ayya bize kontrakttan gerek yönü biz uruşduracak olsak hükman garanti gerek ya ortalar hazır açık dinjarlar yeni koşunların yığına yeni bir neçe vaqtdan soň bize toplar. Biz şular bilen 20 yaşkedek ılalaşa geldik. 20 pardon bir neçe ılalaşa geldik. Şu ılalaşa soňky 14 ýyldan bäri 20 yaşkedek boldular diýende. Şoň üçin biz bunu inanamdyk. Şoň üçin bize garanti gerek. Garanti diýmek näme? Yine bir şertnama çekýärmi şo ýerde Amerika garanti berýär, Rossiya Ukrainanyň üstüne çözmedi ýaly. Yine şol garantiýany dilýär Zelenski we Ukrain halky. Donald Trump'am şeýle diýär. Birinji bilen biz durdurulşy, ondan ikinji etapa geçeli, ýani parahat kontrakt. Nedir? Garantiyası bolar, onsu bolar. Garantiya diýip gürlenok. Parahat kontrakty geçip ikinji etapda gürleşik diýip goýýarlar. Zelenski aýdy biz uruşy dursak, häzir şol bizim gidiren vilayetlerimiz Orşyada geçip gidýär we bizim bar gan dökün adamlarymyz, ýani ölen adamlar ýöne zaý öldü. Biz hiç hat gazan ölmedik, biz utuluşdy diýär. Bolar diýär. Sebäbi siz bizim elimizden ýani ýadyr ýaragyny alyp bize garant boldyňyz. Sizin döwletiňiz Fransa, Angliýa garant boldy. Şoň üçin biz öz ýaragymyzy berdik. Inni häzir garant bolmaly wagtynda siz bize kontrakt ödürleýäňiz diýip aýdýar. Şu ýerde de ýani Donald Trump aýdýar, sen elinde kart kalmadı, sen boyun alman zat diýse. Zelenski aýdýar, men bäri kart oynamana gelmedim, men kart oynamak, men şu ýere gepleşe geldim diýip aýdýar. Garaz ine şul nemäni görüp bilersiňiz, gepleşigi dogry. Men şunu gysga formasyny size görkezeýin, ýani beýatlaşygyň geçen ýerini. Ýani interpretledim, bilmem, onu terjime edeyim. Vous avez l'océan, pour l'instant vous ne ressentez pas les conséquences, mais vous les sentirez. Non. Vous n'avez pas besoin de nous dire ce que l'on va sentir. On essaie de résoudre un problème, ne nous dites pas ce qu'on va ressentir. Vous n'êtes pas dans une position où vous pouvez nous dire ce qu'on va ressentir. Vous n'êtes pas dans une position. Men terjime edeyim. Ine Zelenski öz ýagdaýyny uruşun gidip duruny düşünürse, olam nemede Trump diýär, siz bizi emosiýa sokmaň diýär. Sizin häzirki pozisiýaňyz gowşak diýär. Siz boyun almaly diýär. Siz bolmasa 3-nji watançylyk uruşy eltýäňiz diýär ýagdaýy. Şoň üçin boyun alyň, kontrakta gol çekin, şert özüňiz şertleri bermäň diýip ýa aýdýar. Pour nous dire ce que nous allons sentir. On va se sentir très bien. On va se sentir très bien. Zelenski aýdýar, siz düşünmeli diýär, siz duýgularyňyz bolmaly diýär, adamlar ölüp dur. Bizim üstümizde çoldular diýse, Trump aýdýar, biz duýgularyňyzy gowy. Amerikanyň duýgusy neme? Siz Amerika hüjüm etmeň. Siz Amerika boyun eğdirmeň. Biz azat, biz näme tek edebiliriz? Biz size baglanýar ýa-ni gönaý ýaşaýarlar. Très fort. Là, vous n'êtes pas dans une bonne position. Vous vous êtes mis dans une très mauvaise situation. Amerika gaty güýçli, sizin pozisiýaňyz gowşak, siz özüňizi gowşak pozisiýa goýduňyz diýär. Vous n'êtes pas dans une bonne position. Vous n'avez pas les cartes dans les mains. On ne joue pas aux cartes, dit le président Zelensky. Siz erwet pozisiýada durýarsyňyz, sizin eliňizde kart gowşak diýär. Zelenski aýdýar, men bärde kart oynamak diýär. Men oynamany gelemek diýär. Je suis très sérieux. Vous jouez avec les vies de millions de personnes. Vous jouez avec une troisième guerre mondiale.
Ce que vous faites, c'est irrespectueux envers mon pays, ce pays, qui vous... Siz sizin pozisiýanyňyza gowuşyp, men size serýozny aýdýan, siz 3-nji beýik watançylyk uruşy bilen, ýani 3-nji jahan uruşy bilen oýun edýäňiz, sizin alyp barýan ýoluňyz siz Amerika basyş edýäňiz diýär. vous soutient, qui vous a soutenu bien plus que ce que Poutine a dit. Bon, de toute cette réunion, vous êtes allé en Pennsylvanie, vous avez soutenu notre opposition. Ýanyňky vice-prezident olam şey diýär. Siz Amerika geldiňiz, siz gidip häzir däl şundan Donald Trump entek ýeňmäke gelip Amerikada demokratlar gollaňyz, el gyssyňyz oňa zat öňkü zatlar ýatla diýär da. Gepini tümäkleri. En septembre, vous avez exprimé votre amour pour les États-Unis et là, nous essayons de sauver votre pays. Bon, si vous voulez parler, faire de grandes paroles sur la guerre en Ukraine, non, c'est pas des grandes paroles. Votre pays, il est... Non, c'est bon, vous avez assez parlé. Biz diýär size kömek etjek bolýar, sizi ýanky uruşdan çykarjak bolýar. Olam men düşünýärim ise, ýok, siz benim aýtjaklaryňyzy aýtdyňyz diýär. Indi gurulmaň diýär Trump. Votre pays, il n'est pas dans une bonne situation. Vous faites face à des grands problèmes. Vous êtes d'accord. Et nous, on vous donne une chance de vous en sortir. Oui, pour notre pays, nous sommes forts depuis le début de la guerre, alors que nous sommes seuls. Et nous sommes extrêmement reconnaissants. J'ai déjà dit merci. Je vous ai dit merci. Trump diýär, biz sizi agyr ýagdaýdan çykarjak bolýar diýär. Siz bolsa şoňu düşünäňiz ok, bize sag bolsun aýdaňyz ok. Siz bilen ok Amerikan kimdigini diýär. Ýanky nimede Zelenskiy ýene bir ýere gaýýan köp sag bolsun. Size halkyňyza ýanky nalog töleýän halkyňyza sag bolsun. Kömekleriniz üçin zatyp ýene gaýtalýar. Monsieur le Président, 350 milliards de dollars que nous vous avons envoyés. Et vos hommes sont peut-être courageux, mais ils se sont bien servis de notre équipement militaire. Si vous n'aviez pas eu notre équipement militaire, cette guerre, elle se serait finie en... Oui. Şey diye, biz size 350 milyar pul uğrattık. Şoň içinde bizim yaraglarımız var. Yani umum möçberde pulun ve yaraglarının möçberi 350 milyar. Eger de biz şonu size uğratmadık bolsak, 2 hepde galman siz utulurdunuz diye. Oui, en 3 jours, comme a dit Poutine. Zelenskiy diye, hovo, Putin'in aýdyşýaly 3 gün diye. Oui, en 2 semaines, c'est ça. Oui, ça va être très compliqué de trouver des accords comme ça. Zelenskiy diye, hovo, 2 hepde diýdiňiz, şu Putin'in aýdyşýaly 3 gün diye. Oňsoň Trump'ym diye, ine şu ýerde ýanky bir umum netije gelmek gaty kyn diye. J'ai dit merci. Bon, acceptons qu'il y a des accords et allons trouver des solutions à des accords plutôt que de se battre devant les médias américains, alors que vous avez... Ýanky vice-prezident ýa sag tarapda adam, Zelenskiy, howo, ılalaşyk bolmasa ılalaşyk gözläliň diye, bütün dünýäň mass mediasynyň öňüne uruşup sögüşüp durmalyň diye. Monsieur le Président, nous le savons. Oui, je crois que c'est très important que les citoyens américains voient ce qui se passe réellement. C'est pour ça que je n'aime pas bien un terme à cette discussion. Il faut que vous soyez reconnaissants. Vous n'avez pas les cartes. Je suis reconnaissant du président Zelensky. Vous n'avez pas de soldats. Vous manquez de soldats. Après, vous nous dites, oh, je ne veux pas de cesser le feu, je ne veux pas de cesser le feu. Je veux ci, je veux ça. Écoutez, s'il y a un cessez-le-feu, maintenant, si on pouvait vous le donner, vous le prendriez parce que les balles arrêteraient de siffler et les gens arrêteraient de mourir. Bien sûr, nous voulons arrêter mais il nous faut des garanties. Sizde ne soldatyňyz bar diýär görüşmäne, ne yaraňyz bar, ne ýanky ol patron nimäňiz bar. Siz özüňiz beýle tutýaňyz diýär. Häzir bir ýanky ılalaşa gelmeli. Ilalaşyk utuluş bolsa da siz boyun almaly, sizin pozisiýaňyz gowşak diýär. Zelenskiy diýär, maňa garantiýa gerek. Men häzir ilalaşa gelip gol çeksem, ertir Putin'in eline gelýär. Biz häzir Putin'i Ukrainadan çykaryp başladyk. Putin'in goşuny ýok, yaragy ýok. Häzir gyra gaçyp, ýene bu işini ýene bize çolar diýip düşünürýär.
Oui, mais un cessez-le-feu, c'est plus facile qu'un accord. Demandez-leur ce qu'ils veulent aux Ukrainiens. Oh, ça, c'était pas moi. Ça, c'était Biden, un type qui n'était pas très intelligent. Oh, pardon, c'était Obama et qui vous a donné de l'équipement. Moi aussi, je vous ai envoyé les missiles Javelin pour contrer les tanks. Obama, lui, il n'a pas donné grand-chose. Moi, je vous ai donné les missiles Javelin. Neme diýerde Obama taşlayan günäni şol bolmady, men bolmasam uruş bolmady. Obama size açyk yara berdi, men size Javelin berdim, men size ýanky kömek etdim, siz basy almady ýaly. Donc voilà, il faut être un peu reconnaissant. Vous n'avez pas les cartes en main. Quand on est là, avec nous, vous avez les cartes en main. Mais sans nous, siz biziň bilen bir döwlet bolýaňyz, biz siz döwletem-de siz basy alarlar diýär. Gepiň tümekleri. Ine şu ýerde Muhammed ağa iň wajyplar birinji gezek bütün Amerikan ömrüni bir başga döwletden bir prezident gelip Amerikan prezidentinin gidişip öz pikirini aýdyp Amerika ýanky boyun egmän öz pozisiýasyny saklap bilen adam Zelenski. Şu neçeli hemme gelen adamlar Ýewropa bolsun, beýlik döwletler bolsun, awalny kabinetde Amerika näme diýse boyun alyp bolýa boyun almasa da söz gaýtarman, bormen pikirlenen diýip gaýdan adamlar şu elek Zelenski dünýäde Ukrainanyň hakyny, ýagny territoriýasyny hakyny, adamyň haklaryny, Ukrainanyň garaşdyrylygyny gidirmedi. Amerikada bir ulu senator var, men ady ýadyma şonok şo diýär. Kaçanla siz Amerika bilen düşman bolsaňyz, siz agyr güne düşýäňiz. Ýöne kaçan siz Amerika bilen dost bolsaňyz, siz ölüm ýoluna barýaňyz, siz ölürsiňiz diýerler. Şu ýerde sen Amerikan senator diýär. Amerikada köp problema var. Köp ýanky şu ýaly 3 tane hükümet bolandan, yani parlament hükümeti, yerine yetiş hükümeti, kadet hükümeti Amerika'da düşünüşmezlik köp. Yönü bolsa da Amerika demokratik yolun ne çepenine sağa gidibilmeyen, gidiyor. Trump bir karar çıkarıyor, ertesi onu yatırıyorlar. Trump bir reform ediyor, ertesi yeni yatırıyorlar. Yani kanunun çıktığı onu yatırıyorlar. Senatta yatırıyorlar, parlamentte yatırıyorlar. Tribunalda yatırıyorlar, ahir yatırıyorlar. Men diýjek bolýan adam Amerikada kanun deň agramçylygy, ýani hökümet deň agrymlygy, demokratiýaň iýdigidir, ýani her gatlaklaryň deň agrymlygy gaty işli. Ýa jemgyýet gurmaly işler, partiýaly işler, tuğutlar işler, hemmeti awtonom işler. Indi şu ýerde Muhammed ağa, siziň pikiriňiz näýdi? Zelenski bilen Trump bir netije gelip bilmediler. Şunu gepleşikten soň Zelenski çık gitti. Şu ýanky diplomatik hadise boýunça, diplomatik norma boýunça gepleşikten soň ikisi çıkıp pres konferensiýa bermeli. Ýanky bolan gepleşigi düşündirmeli bütün dünýä jemgyýetine. Şol pres konferensiýany etmeýärler bunu, teýarlar alışa gelmeýärler, gaharly gidýärler. Zelenski gidýär, Trump'ym galýar. Ine siziň pikiriňiz näme? Inni Amerika Ukraina kömek edermi? İýde çekilermi? Ya da Putin bilen dostlaşyp, ýanky Putin'i finansiýal edip sanksiýalar aýryp haýtar paýdar Amerika. Şu ýanky nokotdan. Burada wende bana şu dawalaryň, şu fiýasy üýtgeşiklerin hemmesinden bir zat esasyda. Bizim Türkmenlemizde, Türkmenistanlamyzda näme bäfidi bar? Men diňe şu noktaý nazardan şu mesalara garaşýar. Wende Trump'ın gelmegi, Trump'ın özü ol hiç wagt taryhda hükümetten daşarda siyasi diğer adam hükümete gelmedik Amerika'da. Hemmesi şu strukturada işlerle şol uğurda tecrübeli adamlar. Trump şol için Amerikan tarihinde yeketek adam başka sferadan, başka kultura bilen, başka metot dünya arayışı bilen, başka metot upravleniye bilen Amerikan siyasi devletinin yol başçına saylanır. Şuna da esasi sebep bolanda näme?
demokratik devletten bir kemçilikleri var. Bürokratizm ösen. Hükümet yol başçıları köplen şuna barayan adamlı hükümet yol başçılarına ola bir profesyonel обществоda öz palajeniyelerini tapan adamla de, çinovnikla, akademikle, muğallamla, yine vurdatla, şunu yana adamla, şu sistemin içinden gelen adamla. Ola da kıyın meseleleri çözecek olup ıntılmadık adamla, ola üstün batıracak olur. Şula neçe yılın devamında yığınanışıptır, şol için halkın içinde bir tofor nerdaçılık dörediptir. Bir kemçilikler duyarlı, ne çözeceklerinin bilen akla, şol için bir adam şundan dışarı gelip radikal metotları aytsa, şonu fiiliyallı, şona defes veriyorlar. Trump'ın şondan ayrılanıp geldi. Şol için Trump'ın dünya karayışı, siyasete karayışı, devletin milli bäfidine karayışı düýüp göter tapawuty ve öňki hükümet yol başçılarına. Şol için şu hem bir forsat bolup bilýär dünýäde uly siyasi üýtgeşikler geçirmäni hem howp salyp bilýär. Şu ýanky adam şonu görkezdi. Trump'ın pavideniyeti şu an 2-3 öpte bäri hükümete gelenden soň şu iki zady dolu görýändir. Şu doğru yola da çekilmek mümkün, elbet yola çekilmek mümkün. Trump yaman tecrübeli adam, ol hiç kimi äskirmäni, öz güýji bilen şola da yeter, öz güýji bilen hem häzir gelip hükümete ýe çykan adam. Şol için ol hem giyip ba, hem gödöklük ba, hem tecrübesi ýaty, durmuş tecrübeleri. Amerikan bütün hem kriminal, şu etmediği işi yok şurada. Hem cinayete baş koşan şey, hem mezatta baş adam. Şunun için hem 37 tane şu delatı, cinayet delatı subut bolan. Onunla da türbe düşmediği adam şey. Yani eğittirip yolunu tapan adam. Şunun için bu adam güvene seyretmeliler. Bir dünyada ulu üyütleşikleri getirip emmeler. Şuna da ünf vermeli. Yöne eğer şunu öz ihtiyar versen, dünyanı betbak demeder. Hem mekşin öz kulçuluğunu devurur. Şol için hem şun ara katnaşığı beylekile bilen, hem işe küçeltmek bilen, kemtir etmek bilen metot patrodun banditski metot. Şol için hem Putin'le yani ya ol Severni Koreyan prezidentinin emek yani şondan ibaret. Bir diktatörler kovur ya. İçindeki metot, banditleri kovur ya. Yöne şu adam üytkedimemler. Inni dünkü bolon vakana deyim. Bir men kretiyen gözde Trump bütün halka, bütün dünyanın önüne bir tovarda cevap ol men şu uruşu bir günne yatırır. Inni bir güne hiç. Bir günün başına yaptır. Yöne men şunu yatıracaktı. Şol için hem inni görkezmeli şu uruşu neyle yatırmalı. Şu sebepten bir dürlü yolla bile birinci Putin'in anamına girecek oluyor. Şol için hem mevat etti Putin'in anamına girme. Belli bir derecede şuna girdi. Yönüşü Putin'in anamına girmeklik, on befidine hareket etmeklik bolven biler, yöne dünya cemiyetçiliği eğer ağır durup Ukrayna'nın iyiliğine dursa, demokratik kımmatlıklar korabilseler, onun şu meselelerini doğru çözüvemirler. Bula Trump şu yankı nemesinde hadisinde şunu öngden şöyle kurna. Kurnallığın ben nereden bileyim, ne anfaktım. Birinci barıp maşinden düşenle, Zelenski düşenle, barıp Zelenski bilen talamlaşanle, jurnalistlere görke diye, görün diye, ne illi eşk bilen berik geldi diye. İminde şu eşk meselesine şu yankı yanakta başka bir adam şu tadı kovdu. Ondan Trump'a yarayacaklar. Şu Biden'ı kollayanı görketçik olup yankı ormasaram sen falan vakti Pensilvanya'ya barıp demokratları kolladın deyip onam yatlattı. Şu tadı bir uruşturma. Birini kızdırma. Şunla da netice kim? Putin'in beğeneceğini biliyorlar, Putin'in anamına gireceğini biliyorlar.
Yöne şu bolan vakada birinci uton Zelenski. Zelenski ne hemen uttu? Eyyem öz halkına, vatanına vapallığını inandırdı. Öz halkının sesin gelene. Ayberin Muhammed ağa, men Ha. TikTok'ta çıkıptım. Öz halkının beafidini hem yerde hiç zaten çekinmeyen koruyacağını tubut etti. Şol için biz Zelenski'ye bir ulu avraya getirdi. İnni şu meselede ne ettim şun beafidini vurmalı. Men fikir etken birinci etmeli hem kişi bütün Orta Asya halkı, bütün Ort halkı uruşu istemeyenler, Ukrayna halkı, Avrupa halkı, dünyadaki azat adamlar şun kun Ukrayna'nı kollamalı. Neyse biz Ukrayna'nın iyiliğine şun durabilsek, şu sesi Trump'a yetirsek, Putin'e yetirsek, Putin'in pozisyasını pese düşürüyor. Trump'ın şundan hayırlanıp bütün Putin'e görkedip bütün dünya kollaya senin pese düş, pozisyanın pese düş deyip on önüne şu dağıtları farklı hükümüne getirip biliyor. Şol için bütün Avrupa devletleri şun eyyem hem Kanada'nın Premier Ministeri çıkış etti. Demokratlar Amerikan içinde çıkış ettiler. Köp yerlerde miting geçiriyorlar. Hem kişi Zelenski'nin iyiliğine doğru. Putin bir cinayetkar. Putin başka yurdun, başka yurdun üstüne çözdü. Putin bütün dünya normativini ayak aşağına koydu. Şol için Putin cinayete çekilmeli. Putin'i günahkarlığını birinciden hemişe manglayını koymalı, onun cinayeti işe çekilmeli. Şunu biz önküden beter baatlık ayırmalı. Şu da biz yenebilsek şu göreçte Ukrayna'nın kolla Putin'in pozisyonunu pese düşürebilsek bu şu şartta da parakatçılık şartnamanı Ukrayna'nın peydasını kol çektirebilsek biz Orta Asya'da Putin belasından deniyor. Putin ondan hiçbir devletin üstüne çözmek kellesine gelmiyor. Beyleki devletin içi işine katlaşmakta ol hiç dayet. İşte ben yine bir daha değil. Bellecek oluyor. Trump hiçbir meseleni yöne şeyle edemem. O dünyanın hem meselesini bilelikte seyret. Şu dünyada iki mesele şu önüne koydu çözmeni. İran meselesi, bütün Yevroy komünitelerine, İsrail'in devletine söz verdi, İran meselesini ben çözecektim. Şol için İran meselesini şu regionda çözecek olsa, onu hükmen Rusya'nın kolluğunu İran'dan ayırmalı. Hadirki etken zatları bilen Putin'i her nettir öz tarafına çekecek oluyor. Ta eğer İran bilen gepleşir mesele, İran'ın üstüne çok dola, İran'ın dinecek olsa Putin'i nitram saklar yani. Yoksa Putin bilen İran yani nece stratejik öz arasında şartnamet ile birbirini kollamalı. Şu an İran'ın içinde de ulu gurrun şol. Putin'e biz bilen şartnamet din, Amerika bilen gidip Trump bilen gepleşecek oluyorlar. Şu mesele şondan hayırlanıp Trump eyyem şu adının hayırlanıp yani Lavrov'un İran'ı uğrattı. İran'a ait Trump bilen şartnama kol çekti. Olan var son aydık kayıt. Şol için İran inni biliyor Putin'in şonu kollamayacağını. Trump'ın her neyine etki Putin'i öz tarafında saklayacak. Ta İran meselesini çözdü. Eğer İran meselesini çözseler ediyorlar, Türkmenistan'a gönü tesiri var. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın Dışişleri İşler Ministeri eyyem İran'a hücum edip başladı. İran'a dedi, sen bezedinli komşu devletlerin içeri işlerine koşuluşmağına o tadı öz toparlandı üretmeyeni. İran'ın hükümeti Türkmenistan'ın içinde de Şiileri ekidip, okudup, onları getirip İran Hodro'da işledip, öz agentlerinin strukturunu Türkmenistan'a döredip ya. Şol için Erdoğan'ım eyyem İran'a ünlü İran'ın gideceğini biliyor. İran'a başı yetiyor. Erdoğan'ım eyyem Putin'den
Öwürdi, baş öwürdi, tebäbi ýagdaýyň üýtgäp durany eýýä görüp oty, atşa dedi oty. Şuň kun eger Erdoğan Putin'in karşısına gitti. Ukrayna häzir koşunu uğratacak diye oldu. Yani Zelenski'ni çağırıp öz kolluğunu dolu belli etti. Bir Erdoğan'ın etken dadı näme? Putin yıkılıp var ya, Putin kutordu, inni Orta Asya'nın öz tarafına çekmeli. Orta Asya'da da eğer şu da hemmesini demokratik yolla bilen çekmede Erdoğan'ın hiç saat edip bilmiyor. O diktatörle bilen o tada hiç saat edip bilmiyor Erdoğan. Şol için men pikir etýän häzirki situasiýalaryň hemmesi bir zadyny etýär. Orta Asya'da da uly üýtgeçlikler bolýar. Şoňa da biziň halkymyz taýynmaly. Sesin gelene. Muhammed ağa sağ bolun öz pikiriňiz üçin biz efir köpe çekmäli wagt gidip dur. Ine eger gysgaýtsak şu neçeli ýa-ni düýünki neçeli Zelenski Amerika Zelenski'ni ýagny Ukrainany gollap Amerika, Ýewropa ikisi goşulyp şul Putinin ýa-ni Russiýanyň agresiýasyna garşy bolup Ukrainany gollap, ýara berip, pul berip, ony hemme ýygnaklarda halkary gurumlarda gollap, umum bir karar çykarýardy. Ýöne düýünün maşlap, ýa-ni Amerikan ugru üýtgedi. Putin bilen gürleşip, ýa-ni Ukrainany açyk nime dip siz bize daýanyp, bizi ulanýaňyz, sizin pozisiýaňyz gowşok, siz boyun almaly, şunky bunyň realnessini boyun almaly, siz utulňyz diýip, ýa-ni şu netije getirecek bolýan, şunu okutdan Zelenski näil tiýatratçy, mert durup, awalny kabinetiň içinde Ukraina halkyny galdyryp, men Amerika sağ bolsun aýdýan, biz size inanýar we biz töweşi durup bilmert, eger garantiýa bolmasa, ýa NATO alın, ýa biziň ýadyr ýaralarymyzy ýygyna berin, ýa da biziň bilen şertname baglaşyp garantiýa berin diýip, ýa-ni şert goýdy. Ol bolmasa men boyun alacaklar diýip çykyp gitdi. Bar tiýatratçylar dünýäde şul gepleşikde Zelenski utdy diýip aýdýarlar. Trump utuldy. Trump Zelenski'ni Ukrainany boyun eğdirip bilmedi, utuluş ýa-ni şertine. Şonuň üçin şu ýaly Zelenski'nin hereketinden soň ine ümidveriň mesele görkedeýin. Ýa-ni Ýewropa ýürüýte karar çykaryp Ukrainany gollap, Amerika gollamasa da biz gollamaly diýip, ýa-ni şu ýaly kararlar çykarýar. Ine özüňiz diňler. Видит Европу за столом переговоров, ЕС начал активнее вкладываться в оборонный сектор и увеличивать помощь Украине. В третью годовщину полномасштабного вторжения российской армии в Киеве состоялся саммит «Поддержи Украину». На нем были озвучены новые пакеты помощи. Дания пообещала предоставить Украине почти 270 миллионов евро, Испания – 1 миллиард, Норвегия – 3,5 миллиарда, а Великобритания – более 5 миллиардов евро. Также президент Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен объявила о 3,5 миллиардах евро от Европейского Союза. Eger men gysga düşünürsem, Ýewropa birleşigi, Ýewropa gatnaşýan döwletler inni Amerika gara çekilip başlan soň öýler pul berip başladylar. Sebäbi şul agresiýa, Russiýanyň agresiýada Ukrainadaky uruş Ýewropa gaty howply. Şol uruş ýuwaş-ýuwaşdan Polşa, Estoniýa, Latwiýa, Litwa we Germaniýa bu tarafa geçip biler diýip şol öňüni almak üçin, ýa-ni Ukrainany gollamak üçin hereket edýärler. Ine şu ýalňyza men habar aldım. Macron, ýa-ni Fransaň prezidenti, biz Ýewropa ýurtlary Amerikan wasaly bolmalylar, ýa-ni Amerikan oýnutgusy bolmalylar. Biz özümiz hereket etmeli, biz ýa-ni kardinalna inni özümiz kesitlemeli. Öň biz Amerika bagly bolup, Amerika bir ýa goşulsa bizim gollap, bizim goşulýardyk. Inni biz bildik, Amerika bizi her wagt gollamaly. Biz özümüzi gollap, biz öz birleşigimiz bilen öňütmeli diýip, ýa-ni şu netije geldiler. Ýa-ni Muhammed agaň bir gowy diýen zady bar, menim ulalaşýan. Öňki demokratlar komfortda bolup, ýatyp, loser bolup kaldylar. Trump gelip bular oýundurup, ýa-ni populist hereketler edip, demokratiýany we nämäni diktaturany test edýär we olar oýundurýar.
şuň hereketi. Elbetde on hereketi gowy däl, ýöne hukuk göredi demokratlara. Bütün dünya hukuk göredi. Şoň üçin demokratlar häzir galyp birleşip dol jogap berip, şurýaly populistler çykyp, ýa-ni radikal hereketler edenne jogap berip öwrenmese, ona demokratiya peselýär. Şurýaly radikal populist adamlar öňe çykyp, bütün dünýäni başga tarafa gitbilýär. Häzir şuň terslik edip dur bütün dünýäde. Şoň üçin Ýewropa Ukrainany gollaýar, Amerika gollamasa da Ýewropa da kansa gider, Ukraina utulmaz, Ukrainanyň arkasynda eýýäm 50-60 döwlet we Amerika bolmasa da. Onun iqtisadiýetde pul meçhuri 40%-de ýetýär. Hytaý hem egerde häzirki aýdyşýaly men Ukrainany gollaýan, Ukrainanyň ýa-ni hemme garaşlygyny, territoriýasyny gollaýan diýip aýtsa, onu bütün dünýäň pul aýryşyk meçhurinin 60% edýän döwletler Ukrainany gollaýan bolýar. Ýalnızca Muhammed Ağa Erdogan boýunça aýtdy, menem şonu görkezýän size, siz türkçe düşünýän hormatly watandaşlar, Terden Erdoganyň näme diýişi, ýa-ni Ukraina hakynda. Друг, господин Зеленский, дорогие украинцы, дорогие крымско-татарские братья, уважаемые участники, я приветствую вас от всего сердца с уважением. Я рад обратиться к вам, пусть и через видеосообщение. Прежде всего, я хотел бы подчеркнуть, что мы, как страна и народ, стоим на стороне дружественного украинского народа в этот болезненный день, когда исполнилось 3 года войны. Я хотел бы выразить свои соболезнования украинцам, которые погибли, защищая свою землю в течение последних 3 лет, и выразить соболезнования их родственникам. С момента аннексии Крыма в 2014 году Турция оказывает необходимую поддержку справедливому делу Украины. Men doğru çıkışını oýup durmaýyn, ýöne iki söz aýtsam, Erdogan ölen Ukrainanyň ölen ýeten adamlaryna gynanç bildirýär, hormatyny berýär. Ukrainanyň döwleti bitewi, Krymdaky ýaşaýan tatarlarym kösenini Russiýanyň agresiýasy üçin biz Ukrainanyň 14 ýyldan beri gollak gelýär, gollarsam we Ukrainanyň bitewligi üçin biz görüşersem diýip aýdýar. Ul gollap berýär. Men Zelenski doganym diýär. Erdoganyň bir gowgylygy bar, men şunu ýa-ni ul hormat oýan şuň gylygyna her bir işe bir case aýratyn case edip berýär. Mysal üçin Putin bilen buğday boýunça işleşýärmi? Ol bir aýratyn case. O diýdi Putin gollanok. Ýa şu case'de Putin eger dogry edýän bolsa, olu gollaýar, ol edýär. Şu ýerde şu soragda Ukraina soraguna aýratyn berýär Zelenskiň gollaýar. Şeýdip her bir zat aýratyn case hökmünde görüp öz pikirini aýdyp şu ýerde ýa-ni Türkiýanyň pozisiýasyny gow berkidýär. Muhammed Ağa, indi biz neme boýunça dünýädäki bolup geçen hadisalary tamam edäli häzirlikçe günne ütkäpdi Ukrainany Ýewropa bolýar, Ukraina Ýewropa öz berýän pullaryny, berýän ýaralaryny köpellip Ukrainany ýeközüni goýmaýar Ýewropa. Bäerde Amerika egerde goşulmaň gyrada dursa, onda bütün dünýäde Amerika hereket etip başlaýsa, Ýewropa onu gollamaz, gaýtyp tanqidem edibiler. Bäerde diňe Zelenski, diňe Russiýa, diňe Ukraina uruşy däl, bäerde bütün dünýä hukukçuluk sistemasy, bütün dünýä siýasy sistemi ütkeýär. Häzir şoň üçin şul hadisalar günne ütkäp gidip dur. Ýewropa inni bir zada düşdi. Biz Amerika bilen birleşip bir topar dünýäde zatlar çözýärdik, bileşip, ýa-ni terrorizme garşy görüşýärdik, ýa-ni demokratiýany bolýardyk, bir umumlaşdyryp, ýygnaklar geçirip, adam gymmatlyklaryny östürýärdik, ony we başga ýa-ni dünýä jemgyýet plaşatkalarına, meydançalaryna. Inni biz Amerika dayanmaly, kan inanmaly, biz öz ýolumyzy bilen gitmeli diýip, olaryň demokratlarym açy güýj alyp, öz ýa-ni komfortundan çykyp hereket etip başlaýar. Bu gowda. Şu Trump'ın en gow eden zady şu men pikir edýän. Indi şu Burada 5 oldu da menem gitmeli. Bolýar. Men ýygyň özüni dowam edäýin. Men bir daha da etjek. Yani İran Türkmenleri
bütün dünya boyunca enedilgunni şonna endi birinci gedek İran Türkmenli enedilgun münasebetli bir neme geçirdiler, festival yanaklat geçirdiler her şey. Şu men näme diyecek bolýan? Birinci ne? Türkmenler indi ruhlanýar. Biz näçe ýyl giderli Türkmen aktivistler öňe çykdylar, siýasylaşdy Türkmen jemiyeti. Türkmenler aktiv siýasaty ün verip başladylar. İran'ın hükümeti minni korkup başladı. İran Türkmenlere minni yem ruhlanyp başlap öz hak hukuklaryny talep edip başladylar. İran'ın konstitusiyada ýazyly şo ene dilini okap bolýardy. Ýöne ene dilini okudan hakly. Indi Türkmenler ayağa alyp ene dilini okamaly, öz hak hukuklary üçin göreşip oturýar. Şuň kun köp nemelerde TikTok'ta da diýek, Awganistanda da Türkmenler ýem ayağa alyp başladylar. Birleşip başladılar. Öz hak hukuklarının uğruna göreşip başladılar. Şu siyasilaşma, şu Türkmenli öz hak hukukunu korap birleşmekleri hemişe adamlar ruhlandırıyor, adamları öz ıkbalına bir tefavutlarından çıkarıyor, biz öz imanımıza, vicdanımıza, vatan söylüğümüze getiriyor. Şol için vatandaşlar, aktivistleri kolla, biz hareket ettik, yurdumuzu eye çıkar. Hiç bir karamdada yurt talatmaz. Yurdumuzu özümüz eye çıkar. Bizim yurdumuzda akıllı adamla da var, kahraman adamla da var. Yöne şular ruhlandırmalı. Şuların yekederliğini bildirmeli. Hemmemizin ağzı birliğimizi, vatanımız söyyerliğimizi bildirmeli. Men yine bir daha da aytıp geçecek buradağı, eğer neme verdim, yani İran'ın Şam vaxtındaki KGB'de savakın başlarını Amerika'da cinayet suç kaldırdılar. 43 yıldan 45 yıldan sonra şu adamı Sabeti diye adını Pervez Sabeti. 45 yıldan sonra Amerika'da şunun karşısında cinayet işini kaldırdılar. Ne için? 3-4 tane adam şunun yerde yaşayanlığını bildiler. Şul adam şolar vuruptur, yenciptir, adar veriptir. Şon dokumentleştirip, subutnamasını neme edip, advokat tutup verdiler. Şu açın cinayeti işine çekip oturdu. Hem yerde de onu gördüm. Men şol için Türkmenistan'ın içindeki, hükümetin içindeki işleyen adamlara yüzlenecek oluyor. Bir kanun harekete baş koşma. Pristupli prikazları yerine getirme. Öz halkının karşısına gitme. Bu haramdadalan geleceği belli. Bula bilen işiniz bolmasın. Öz akbalınız şuna bağlama. Kaçıp bilen mukadip fikretme. Bu adamla da hiç vakit sizin iyiliğinizde durmaya. Bula şun kun sizin eliniz bilen cinayet etken için sizin iyiliğinizde duran kişi bolyan. Sizi cinayete mecbur etiyen. Yöne baş koşma. İnni dünyada bütün dünyada kanunçuluk var. Hadirim dünyanın hemme davaları şu kanunçulukları bir kimsiz yerine getirmek için göreş. Şu tarafta dünya ütgavoti. Şu meselen çözecek olayan. Dünyada kanunu yerine getirmeyen devletleri nakazat edecek olayan. Şolara batış edecek olayan. Şoları yok edecek olayan. Şol için dünyanın hareketi dine inni şu tarafta, kanunçuluk tarafta. Şu taraftan gelecekte men Türkmenistan'ı cinayet edip, başka yurda kaçıp gidip, otada yaşar mı fikir etme. Şunun fikrini dedim, cinayetkarçılıklı, pristupni, prikazları yerine getirmeyen, halkın karşısına gitmeyen bir kanunçuluğa baş koşma. Siz hükümette işleyen adamla şu yurt dolandırmalı, dastoyne işlemeli adamla. Eğer şu haramdadalardan değildi. Eğer Türkmenistan doğru yola gitti. Eğer Türkmenistan'ı öz halkının sayılan adamları, demokratik şartlarda sayılan adamları yurdu dolandırmaya şart dörette şuna barsak siz dastoyne yaşamalı,
dastoyun aylyk almaly adam, bu halkyň içinde kelläňiz gallyryp gezmeli adamlar. Öz watanyňyza wonyp gezmeli adamlar. Şol üçin şularyň hemmesine päsgeli berýände şu haramdadyr. Şu haramdadydan diýilmege bize kömek edin. Bolly muradaga onda men hoşlaşaýyn. Bolya sağ olun. Bolya sağ olun watandaşlar. Devam edelim. Aynı duşa açın. İnnikdir duşa çelli. Hoş sağ olun. Hormatly watandaşlar, biz gepleşige dowam eder. Ine Türkmenistanyň gelen habarlar var. Şona men goşup geçeýin. Ýa-ni Muhammed Aganyň diýişi ýaly. Bize polis, MHM, umuman adam haklaryny gorayan guluklardan habarlar gelýär, maglumatlar gelýär. Olar innip pikir başladylar. Howa doğrudan hem opozisiya doğru diye bizim hem günahımız var. Halkın şunu yaşayışı boyunca, şun kuna geleni boyunca bizim hem günahımız var. Dine atalı oğullar. Biz halkı şuna getirdik deyip aydiyalar. Yadınızda olsa ben öyle fikirlerimi aydiyadım. Yine adam hak hukuklarını koruyan kurumlar, yani polis, MHM, prokuratura, suutlar. Sizin gönlün günahınız var. Bizim halkımın edilip genosit edilýänine. Sebäbi atalı oğul gidip suud eden ok. Atalı oğul gidip prokuraturda yani paveska yalan ok. Atalı oğul barıp adamlar tutan ok. Elinden barıp 15 tutka basan ok. Atalı oğul barıp MHM bilen yani adamlar gıynan ok. Onu siz edýäňiz. Şoň üçin inni kelläňizi aýlan. Yani hak hukuklar goýan gurumlar ýüzlenýän. Polis, MHM, yani prokuratura, suutlar, siz şöyle işleyen adamlar pikir edin, häzir dünýä ütkäpdir. Häzir näçe çalt hadisalar geçýär, görüp dursaňyz Türkmenistanyň ütkä. Şul ataly ol saklap bilmeýär ýagdaýy. Mümkin näl. Bu tehnologiýanyň ütkeşi bilen, ötüşi bilen, konkurensiýa, döwletiň arkadan konkurensiýaga gidiş bilen ataly ol saklap bilmeýär. Bular konkurent däl. Bular şu öňkü 80-nji ýylyň syýasat bilen ýürýärler. O bolsa mümkin näl. Şunkuny Türkmenistan saklamak mümkin näl. Bular Türkmenistan benzakolonka diýip saklaýarlar. Ýagny TV gaýlykdan alýarlar, satýarlar. Ol maşyny biznesmenler bilen paýlaşýarlar pullaryny oglýarlar, bazat kurdum diýip bütün dünýäde arkada diýip gygyrýarlar. Yani adamlara ve öz yani kultunu döredýärler. Bolly 33 ýylda halkyň ýagdaýy ütkedimi? Ýok. Halka gerekli kanunlar, gerekli yani görkezmeler berilimi? Ýok. Dine halka garşy kanunlar, halka garşy görkezmeler berip, dine öz wagtlerini gordurar. Köşkler gurýarlar özlerine, şäherler gurýarlar, atlar çalşýarlar, ijetiň kakatynyň, atatynyň, babatynyň yani aňarly yani ondan aňara garnaşynyň atlaryny goýup binalara öýünü üstürýärler. Ahtygy Kerim ahtygyna eýem goşky ýazyryp mekteplere oň mukaddesligini bildirýärler. Kerim ahyrpyna şermenne türkmençe goşky ýazylýarmy? Şonam biz ýuwulyp ýatyr. Hormatly watandaşlar, Ilaytada hak hukuklar gorayan gurumlar, MHM, polis, prokuratura, suutlar, inni siz öz zulümüňizi goýun. Siz wezipäňize gelende kasama aýdýaňyz, halka hyzmat eden, Türkmenistana hyzmat eden. Türkmenistan ve Türkmenistan diňe iki kellili prezident däl. Siz olaryň hem ýerini ýalap diňe şolar hyzmat edýäňiz. Türkmenistan birinji bilen halk bolýar. Ondan Türkmenistan territoriýasy bolýar. Onun içinde halkın içinde iki tane saylanmadık. Niyaz öldürüp öňe gelen adamlar Türkmenistan halkı değil. Türkmenistan halkının içindeki zulümler. Siz zulüme hyzmat edip gen görýäňiz näme halk sizin arkaňyzda tüý kurýar. Näme halk sizi ýigrenýär. Näme siz ýigrenji guruma boldyňyz diýip siz pikir edýäňiz, ine men sizi düşünürýär. Ine şunuň üçin inni kelläňizi aýlan. Inni dolanyň bu tarafa halkı gollan. Siz hem halkın yani adamy. Sizin hem doğun arnaşyňyz kösenýär. Ananyň eger sen MHM bolsaň bir polisiň o wagtda doğun arnaşyň gynaya, zorlaya, basışlar edýär, pulny alýar,
Bu tarapdan polislerle prokuratura sen başka doğru anlaşın yemediye. Biz bu durmuştan çıkmalı, biz doğruluktan çıkmalı. Türkmenistan doğruluk oldu, ahlak taydan pes, kezzapçılık, yallıkçılık, adamı hurmat koyan ok, ahlak taydan katı pes, vicdanımız yok. Biz hem zatlarımızı yitirdik. Däpde surdaki zatları yitirdik. Biz o galmaly ne? Bu bolsun etmeli. Kim ol iksani özüni olup bilmeyen ahirkine şermenine gorkoklar. Ine häzir Serdar Berdimuhamedov Türkiýe gitmeli. Gitmedi. Ýa-ni Gulmamedowany uğratdy. Parlamentin başlygyny. Ol bardy. Şo ýerde birinji bilen oň edýän zadyny unutmaýan parlament ýoldaşdy. Ýa-ni mejlisin başlygy barıp Erdogan bilen duşup şo ýerde birinji bilen iki kelleli prezidentin hukuksyzlygyny gorýar. Yani Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda hukuksyzlyk boýunça şertnamalar çekip Türkiýedäki aktivistleriň işlerini yatırmaly, ular Türkmenistany bermeli, Türkiýe şoňa kömek etmeli, Türkmen döwletiniň bitiklerini goramaly zat diýip şol kararlar çekip bizim aktivistlerimize da ýa bizim graždanlarymyza da basyşlar etmek üçin kararlar bolup çekýär. Hani şular o halk üçin bir zat ideýallarmy? Döwlet meçhurine halka gaş görüşýär. Utanç olmaly. Yani meclisin başlygyna, ikkili prezidentiňe onun utanjam ýok, hiç adam ýok. Doğun garnaşynda da ýok, öldüründen de ýok. Aradynda bir bar tohumunda bir 2-3 tane maşgala dastoyny galana, ýöne ýer gazyp gömämeli. Şoň üçin siz zulma hyzmat etmeýäňizi goýmaly. Zulmyň aýaklaryny we başga ýerlerini ýalamany goýmaly. Halka aýlanyň, halka hyzmat edin. Siz halky ýöne gören ýeriňizde cezalandyrýaňyz, gören ýeriňizde talýaňyz, gören ýerine basyşlar edip şondan pul alýaňyz. Hemme ýerde, owlarda, etraplarda, şäherlerde, vilayatlarda, merkezde siz terörist bolmaňyz. Görül halk erkekden çyksa böküp onu tutup ýa-ni ştraf edip cezalandyryp siz terörist bolmaňyz. Indi biz size garşy görüşmeli. Kelleňizi aýlan. Gelin beýik, adalatly, bir-birine hormat koýulýan döwletde ýaşaryň. Gelin özümizden başlaryň. MHM, polis, prokuratura, sud, gelin özümizden başlaryň. Birek-birek syýlan. Halk syýlap başlan. Ol iki kelleli prezident tiýden tutulýar. Sebebi bütün dünýä ýetkakdy. Putin ýa goşuk bolup galdy, bütün dünýäň oýnatyk bolup galdy, terrorist bolup galdy. Bu iki kelleli prezident bular näme? Urmanlar bir gün yarasa bir kepde yaranar. Tire vurup ýatyr. Siz özüňiz kanunçylyk gorajak diýip, ýa bir narkomany hyzmat edýäňiz. Bilýärmi şonu? Utanmaly şu. Men şu zatlar aýdymda siz utanmaly. Eger adam sypatyňyz ba bolsa, eger ýüregiňizde bir adalatlyk ba bolsa, bir dastoyny ofisier ba bolýan bolsaň, utanmaly sen şunu. Men hemme ofisierler bilenýär. Harwurluk, MHM, polis, ýa-ni prokuratura, sudlardaky, ýustisiýadaky wezipeli adamlar bilenýär. Utanmaly. Eli çarpyşyp arkada şöhrat barmalla ýygnatda. Şo zatlara iştin gitmeli. Ana tapsyn. Siz gitseniz adamı tapmaýar. Halk galar. Hiç zat bolmaz. Türkmenistan, Siriýa bolmaz, hawos bolmaz. 3-4 gün hawos bolýar. Derrew ýa-ni täze hökümet gelip hemme zady düzläkdi diýär. Şonuň üçin pikir etmeň, biz ýurdu saklap, biz bolmasak, ýa-ni ýurt ýykylýar. Ýurt siz bar bolsaňyzam durýar, bolmasaňyzam durýar. İksan kelleli ölse de Türkmenistan gitmeýär, Türkmenistan dowam eder. Ýarymyzdan çykarmaň. Şoň üçin biz täze Türkmenistan ýa siz bilen bolarys, ýa siz bolarys. Siz bizim bilen hereket edersiň, ýa siz türmäge edersiň. Urmanyň gollap. Ine iki söz. Şunu çelli demokratik opozisiýa size zat diýmedi. Hemme zady düşünüp bolýar, şu ýagdaýda zatkanmal bolýaňyz şu ýagdaýda ýa-ni kelleli prezidentiň aýda etmeli bolýaňyz diýip pikir eder. Ýöne häzir bir nokoda geldik. Şu nokotda indi siz ýol saýlamaly. Ya halkyň tarapyna geçmeli, ya da baydak garabaydak galdyryp, ýa-ni şu zulmy gollamaly we olaň aýaklaryny we hemme zatlaryny siz ýalamaly bolýar.
Onun samolyotunda size yer yoktur. Yine polis işçiler aydiya. İşledik, halkı kıstık. Yukarıdaki aydanda atlarını ettik. İksan Ataloğlu'nun işten çıkıp ay bir biznes edelim, bir açık maşalı yardımı kovuluşul dedik. Biz tutup baskı otuyorlar diye. Sen ya işte tutulyan, ya işten çıkıp bir komersiya bir zat açanda şöyle tutulup basıp gidiyor. Adaletli mi son sizin için? Yok. Ne yapayım şunu çıdıyamaz? İş taşlak gidin diyem de o. İşlem, qaytip sabotaj edip halka may verin. Halk bir galsın, utunun da yok mu? Halkı çimariydi, çimo olup kaldı halk. O sizin halkınız, siz Türkmen o. Bir yukarıdan kaçan bir kosmostan gelen yani ekstraterrestrial bir inoplanetan ne? Sizin bir Türkmen şunun iyiliğinden çıkan, şul iyiliği depip diyorsanız bütün dünya üstüne gülüp diyorsa sizin mi üstünden gülüp oluyor? Düşünüyor musunuz onu? O iki kelli prezidentine onun ne vicdanı var, ne namusu var. Bir namus ikisani yüzü padoş, ikisani bir namus. Hemme seslerimiz oğurlak gelip men konstitusiyanı qoran, hemme edernip aydiyan adam günlük konstitusiyanı olup halktan kaçıpıyor. Yine men size inanmadığıma da yazıp görküreyim. Prezident saylovlarda halkın seslerini oğurlan kezzap, Kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıverin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflı hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğini, onun parahat durmuşunu korumak için bahsetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyor. Yine şurayalı adam bizim seslerimizi oğurlap, men kakamı yoluna gidecek. Bula bir zulüm. Men zulüm yolda gidecek diyen adam sizi korar mı? Ya sizin haklarınızı korar mı? Ya Türkmenistan'ı üstürür mü? Ya sizi yani harvurluk, polis, MHM, prokuratura, suutlar size kömek eder mi şunu? Ya kaçanını siz alıp gider mi? Yok. Açık kelleňizi işledim. Açık yani öz durmuşuňyzy öňünden görjek bolun. Gaýdyp şu durmuşa özüňiz barjak bolun. Ananam. Biz şunu etmesek bolmaýar. Türkmenistan düzelýmeli. Ya sizin bilen düzelýär, ya siz düzelýär. Siz düzelse, siz ýa-ni Türkmenistanın içinde bir zulüm ýaly bolup galarsınız. Sebäbi sizin eden zulümlerinizi adamlar kellelerine, pikirlerine, gözünün önünde. Eğer suda verirler, siz cenayete çekerler. Yöne, halkın tarafına geçip, halka hizmet et başlasanız, yani sıpayçılık edip, basman, tutman, gaýtyp bolya, öz haklarını korap berersin, problema yok, doğru aýdýaň deyip, açık hormat koyup başlasanız, siz de hormat bolar. Yine şunu kotdan, şu başlaýar. Şoň üçin, yine size yüzlenýän kanun esasyna, konstitusiýanyň esasyna, Türkmenistan'a en yukarı organ halk konstitusiyanın 3. maddenin esasına. Şundan yukarı organ yok. Alabaylı telde adam, alabaylı arkadağlar alabaylı aşağıda şulardı. Siz düşünmeli şunu. En yukarı organ halk. Siz halka hizmet ediyorsunuz. Halk öz menajerini sayılıyor, öz prezidenti sayılıyor. Biz sayılamadık şular basıp aldı. Indi şular halka hizmet etmeli. Bolyatin basıp alın verip yani. Halka hizmet etmeli şular. Ataloğul. Halka hizmet eden o. Halka karşı görüş ya. Siz hem sağ eline dubinka ol, ulonya, esas dubinka ol, halka karşı ulonya. Düşünün yok şu zatlara. Etki gün qırda siz qalarsınız. Siz ediyorsunuz. Olaydarlar suutda oturup
Hani görkezmem mami? Hani men bir zady bolçakdym ýok. Ay ol maşennik. Ol korrupsioner. Aşakty korrupsiýa diye men haýty birini seredeýin diýip gaýtyp basyn onu diýer. Şeýit özüni aklajak bar. Siz özüňiz alasyň. Arkadaňyzdan bolmaz, konstitusiýany goýan prezidentiň bolmaz. Siz näme etseniz şol edin, halka basy edin. Sizden konstitusiýany torajak gel diýen adam özü baqa soramaz. Ýöne halk ýoluşylygyny gelende täze prezident saýlanana, täze hökümet saýlanana, täze parlament saýlanana sizden sorarlar şonu. Adam haklaryny bozanda onun mühredi ýokdur. 30 ýyldan soň, 40 ýyldan soň seni jogapkarçylyk çekerler. Türkmenistanda bular emhemeler, polisler adamları vurup ýör, öz çağları ýaly, adamları gyryp ýör, arqyn. Bular intek şunu çeli jogapkarçylyk çeken ok. Inni wagty geldi. Tertap bolan. Uçskowdan başlap ýokurky ministrden çeli vice-premierden çeli jogapkarçylyk almaly bolan. Indi men hökümetde işleyen vice-premierler, ministrler, ornatörler ve departamentin ýolbaşçylaryna ve uly güýç hünärmetlere ýüllenýär. Gurbanul Berdimuhammedow ýanyňky MHM polis ve prezidentin ahrana gullukları bilen Türkmenistan basyp aldy. Niýazow öldür däherler. Sizem ol düşman hökmüne görýär. Üçünde şunu blog edip halka çıkıp aydı bilersiňiz, ine biz şunu tutsak etdik, ine wagtyn hökümet döredin, saýlawlara geçirin, täze kim saýlansa biz şoňa hyzmat etjek, täze halkyň adyna saýlanan adamlar bizim halk üçin, bizim ýanky Türkmenistanyň ösmegine ynanýar, bizim arzumyz bar, bizim halka kömek etjek diýip näme size pähkelçik berýär. Bire öýünden çykman tire vurup ýatyr. Beýliksem işe vermän gorkýar. Üçünde bir 3-4 sanyňyz, üçünde şoň daşynyna, üçünde eden şonu. Elinizde hökümet bar, ministrlikler bar, gulluklar bar. Näme kynmy şol atlar etmek? Ýok. Näme çykyp edeňiz? Bolýa gündälik on garnyşy bolsun. Özüňiz bu tarapdakylar edin-de. Vice-premierler ýokmy bir merdirägi araňyzda? Badra. Näme kömek gerek bolsa, näme golluk bolsa biz bereli. Siz bolun prezident. Tapawy ýok. Edin şonu. Bunu gılım üstünde duruşunun hökümeti, gılım üstünde duruşunun ýanky çözüp biljek meselesi, çözüp bilýän meselesi ýok. Putinin bunu indi gollanyp, golla bilen. Şu momentde sypdyrsaňyz, gelecekde şu moment bolmaýar. Men öňüme aýtyp gelýän äpiçke mümkinçilikler döredi. Hereket edin. Indi men Türkmen halkyna ýülenjek bolýan. Hormatly ýyllaşlar. Biz öňüme aýtyp gelýärdik, ine Ramazan aý başlady. Her gün akşam, kyn görmän, akşamky namaza baryp, şo ýerde beýleki öz ýoldaşlaryňyzy görüp, şo ýerde öz ýanky agdy birligiňizi gollan. Öz agdy birligiňi özüň gollamaly. Onu biri gelip seni agdy birleşdirmeli. Sen özüň hereket etmeli. Pikir edin, bir jaý gurjak bolýaňyz. Ine bir owada jaý gurjak bolýaňyz. Goňşularyňyz da jaý gurup başlady. Olar gurdu jaýlaryny. Sizem ine häzir hemmeler jaýlaryny gurup bolar, meňim jaýym öz-özünden gurular diýip pikir edýäňiz. Ine dünýäde demokratiýa hem ýerde ýeňer, Türkmenistanda da avtomat ýagdaýda bolar diýip pikir edýäňiz. Hiç wagt bolmaz. Bütün dünýäde demokratiýa ýeňäýden, bütün dünýä ösüp gitsin. Türkmenistanda biz halk bolup çykyp şulara aýyp Türkmenistan dogry ýol goýmasa, Türkmenistan şul katastrofada oturar da şul aşaklygyna gider. Iqtisad tarapdan, siýasat tarapdan, tehnologiýa tarapdan, ýa-ni sosial durmuş tarapdan, hemme tarapdan. Maşençilik, diktatura, korrupsiýa, ýallaklyk diňe möw salyp durar. Ünsüräň 30 ýylda näme ösdi? Ýallaklyk, korrupsiýa, ýa-ni kezzapçylyk, ahlakdaýdan adamyň nimesi gaçdy, wyjdany gaçdy. Ine şol atdy ötdi. Başga ösen de atýar. Bular başgalardy ötdürmeýär. Ine şu ýagdaýda halk oýnap bolýar, islen adam tutup basyp bolýar. Bular öz arasyna gyrlyşdyryp bolýar. Ine şoň üçin şular şu zatlar ötdürýär. Iki prezidentler.
Inni egerde ateist bolsaňyz ya başga dinden bolsaňyz tapawut ýok, barın mesçide. Namaz okumayan bolsaňyzam bar oturuň şu ýerde. Ramazan, ýa-ni akşamky namazyna barın. Ramazan bayram namazyna bolsa üýüşüp biz bir herekete geçmeli bolýar. Şoň üçin sizden haýyş, biz hereketlere taýin opozisiýa. Siz içinde galyp başlaňyz, bizem galýar, bir gerekde şu meseleni çöýýär. Häzirni hökümetdekilerim aýdyp dur, bize doýduk şulardan, şularny bu tordy polny atalogul. Uğrunu tap bilen ok, yipini tap bilen ok diýip aýdýar. MHM, polis, taky işleyen ofisiýerlerim diýär, bize ýaradyk diýär. Bize etçekkä işden çyk diýip otyrlar. Çagşady bular. Biz şu ýagdaýda galyp bilmedek. Ynanyň rejim egerde biz şu ýyl galmasak, güýçlenip gider. Bular TV waýlyklarını satar, ýa-ni korrupsiýonlara pul berer, eýder berder, ogurluk etdirer de ýanyna ýa-ni zulüm edýän adamlar ýygnap halky bir zulüm komandasy bilen topor bolup halky mundan beter başlar. Gördi durýar. Şoň üçin biz şu zatlary size ýartdylýar. Men inni ýene bir tane material götürecek bolýan hormatly watandaşlar, şunuň hem efiri jemlejekde TikTok'a geçecek. TikTok'da häzir efir tutdu. Şöyle adamlar sorulmaýar diýär, şo soruga men jogap bererim. Ne ünferim? Türkmenistan bütün dünya gurumasy var. Freedom House diýip, ýani adamlaryň azatlygy boýunça ýürütýän guruma var. Jemgyýet ine şunu saýty. Ünferim döwletler we olaryň territoriýasy boýunça bular ýani her ýyl analiz edýärler-de netije çykarýarlar. Ine Türkmenistan azatlyk boýunça sizin общий счёт и статус, политические права, ikinci setr, üçüncü гражданский свобода, ýani siyasi haklar ve gраждан azatlygy. Ne Türkmenistan näçinji ýerde? Ünferim. Iň soňky ýerde, ünferim. Bütün döwletlerden Türkmenistan iň soňky ýerde. Ol Murat Urwanow döwleti ýamanlýa, opozisiýa döwleti ýamanlýa diýip bize aýdýan. Biz hiç şart edem ýok. Biz türkmençe urlýar. Bizi ortalar ya İngilizler bizi düşünen oklar. Bizim halkımızı düşünürler. Yine şu yani neticeleri bütün dünya kurumları, üyeleri analiz edip, içinden analiz ettirip, pasaportlarımız bilen ya da adım tutup içinde analiz edip üyeleri netice çıkarıyor. Şu neticelerini ofitsial yuridik cevap veriyorlar. Eğer Türkmenistan nereden olsa tutulsun şu oluyor. Yenilikler eğer de ne hak olsa ya bir adaletli yani netice çıkarılamaz. Ne dedim? Türkmenistan internet boyunca iň soňky ýerde bir nokat var. Yani 100 nokatdan bir nokat aldy. Bir poложительный nokat aldy. Olam muhtar. Siyasi haklar boyunca 0 bal aldy. Yani hiç siyasi haklar ýok diýdi. Adam hakları boyunca 1 aldy, 1 bal aldy. Hiç bir döwletde şu ýaly ýa-ni görkezme ýokdur. Mysal üçin Uganda bolsun, ol bir Afrika döwletleri ine 10 bal wa 24 wa adam hakları boyunça, siyasi hakları boyunça 10 bal wa. Iň berkisi ine mysal üçin Özbegistan aly 2 bal wa siyasi hakları boyunça, ýöne adam hakları boyunça 10 bal wa. Bizden 10 üstü öňde. Ine Vietnam, Venezuela siyasi hakları boyunca 0, ýöne adam hakları boyunça 13 bal öňde. Ine Zambiýany alyň, Zambiýa. Adam hakları boyunça 31, siyasi hakları boyunça 22. Iň bir erwet döwletler görkezýän häzir. Tajikistan, ine iň erwet döwlet Tajikistan, siyasi hakları boyunça 0, adam hakları boyunça 5 bal aldy. Hatda şo ýerde de adam hakları Türkmenistandan ýokary. Biz iň soňky ýerde. Afrika döwletlerinden hem ýyzda. Näçe beýle bolýar? Hak hukuklar goýan gurumlaryň esasy eden işi boýunça polis, MHM, prokuratura, sudlar sizin üçin bizim şu pokazatlarymyz şeýle. Sizin zulüm gollap, halky basyş edip, halkyň gözüniň oğuny alanyň üçin biz şu durmuşda ýaşaýar. Ýadynızdan çykarmaň şunu. Kelleňizde ýaňlansyn şu. Inni öz pikiriňizi üýtgeniňizde halky gollap. Öz zulümleriňizi durduňyny. Bolýa, ol atalogul zulüm edýär. Bolýa, siz zulüm däle. Siz durduňyny şu zatlary.
Ine başka bir karta terdeli bu olsa dünyada Fritz Kaum diye karta boyunca lütfen ine Türkmenistan alıp görsek yani ine Türkmenistan Özbekistan ine Türkmenistan demokratiya boyunca 0 grazdan yani demokratiya boyunca 0 demokratiyanın yani ösüşü boyunca skoru 1. Yani %0 7-1. Yani biz en son kıyardı. Ünsörseniz yine Türkmenistan'ı yani yeni bir ülke yine 0-1 показатель var. Özbekistan alıp göreli. Özbekistan demokratiyanın ösüşü boyunca 2098 demokratiyanın yani demokratiyanın bolşu ve demokratiyanın ösüşü boyunca 1.18'de. Bizden ömürde. İndiki grafik ülkeden korrupsiya boyunca men ülkeden yeni bir ülkeden Türkmenistan korrupsiya boyunca en gazal yurt yine Türkmenistan. Ön 17 bal alan olsa ön 164 bolan olsa indi 160 50. Minus 1 bal aldı. Yani korrupsiya güçleniyor deydi. Bundan metre önküsünden metre korrupsiya güçleniyor deydi. Yine sevdim Türkmenistan. Şoň üçin biz Türkmenistan'ı garalıyat, biz vatanını nimediyat, biz hiç zat edem yok. Bizim elimizde uluyan mümkünçilikler yok. Atalıoğlu'nun alıp baryan siyaseti, içki ve daşkı siyaseti boyunca bütün dünya baka veriyade bulur, diktatör devlet ediyade bulur, Türkmenistan demokrasi yok, haklar yok, korrupsiya östü deyip suutnamalar çıkarıyor. Türkmenistan eğer yalan olsa ne yapıp suuda verelim? Ne yapıp şunu dakalar edelim? Sebebi adaletli netice. Hiç zat edilen o. Yeni bir video görkezek bolýan tede ol bizim sportsmenlerimize degişli ünsörün ine patriotizm, wyjdançylyk näme bolmaly? Ine watançylyk näme bolmaly? Şul adam yani çempion. Şunu dinläp görün, men onu tercüme edip bereyim. Как я могу защищать честь России, если я родился в Казахстане, если мои родители, вся семья, все живут в Казахстане на протяжении всего этого времени? Как можно защитить Россию? Почему Россия нам представлять интересы? Öz ort. Men ort bolsamam näme men ort edi ýa-ni goramaly. Men Gazakstanda doğulum, Gazakstanda ýaşadym. Men Gazakstany ýa-ni golajak Gazakstana hemme utun ýa-ni söwüşmi, utun medallarını Kazakstan üçin gazandım diýip ýa-ni aýdýar. Соединенных Штатов, я думаю. Отец русский, мама кореянка. Men kakym ort diýär. Ejem koryanka. Ýöne men Gazak diýär. А мен казакмын. Все мои победы я посвящаю моей стране, моему народу. Ünsörüm. Men kakym ort. Ejem koryanka. Ýöne men Gazak diýär. Gazakça aýdýar. Men hemme utuşlarımı, hemme dünyada kazanan sport ýa-ni neticelerimi men Gazak halkyma we döwletime bagşlaýan. Arkadağım diýen ok, arkadağı serdarım diýen ok, ýallaklan ogam bolmasa Nazarbayew duýdaşyndan, ýa-ni seredip dur. Nazarbayew bagşlaýan diýen ok, ine sportsmen. Bizim şeýle bolmaly. Bir zady ýadymyňa çykyrmaň. Türkmenistan bolany arkadağı alabaýl serdar olur Türkmenistan ne? Türkmenistan bolany Türkmen halky, Türkmen döwleti, Türkmen territoriýasy. Ýadymyňdan çykyrmaň. Haçan Türkmenistan üçin men döwletim üçin, watanym üçin, halkym üçin diýeningizde dogry diýdiňiz bolýar. Men şu zatlary size düşündirýin. Siz ters aýdýaňyz arkadağı üçin, prezidentime, nimäme bagşlayan diýip bütün dünýäde urlasaňyz, siz diktatora bagşlap men şunu utdum diýip aýdýaňyz. Ýalňyja men öküzüm. Bular diktatorlar bütün dünýäde tanalýan üstüňizden ulýarlar. Bütün dünýä. Sen alan bayram puç bolýar. Şonuň üçin ýalňyşmaň. Men öz ýeňişimi Türkmenistana bagşlayan Türkmen halkyna diýip aýdym. Siz Türkmen halkyndan çykdyňyz. Türkmen halky hiç wagt ýitip gitmeýär. Türkmen döwleti ýitip gitmeýär. İksan prezident ölü biler.
Yok bolup gider. Täze prezident saýlanyp biler. Şonuň üçin olar wagtlaýynça, täze prezidentden wagtlaýynça Türkmenistan ömürlük, Türkmen halky ömürlük. Şonuň üçin ömürlük bir fundamental zady bolýan, şonuň üçin men gazanýan, şoňa bagşlaýan din, ol bir gelmişek, öňü oňup bilmeýän diktator üçin men bagşlaýan arkadaly prezidentime bagşlap aýdýan diýseniz, öz-özüňizi kanalizasiýa sokýan. Bütün dünýä jemgyýeti öňünde. Yeni olarak söyledim. Все мои победы я посвящаю моей стране, моему народу. Yine bizim sportsmenler şulardan masalanmaly. Sebebi siz halktan çıkan adamlar, siz döwletiň ýa-ni kömegi bilen, halkyň kömegi bilen şu netije geldiňiz. Prezident gelip işat edinok. Prezident pul berdi, meni aňyry murat diýip eýtdi. Prezident jüýünden pul çykaranok. Prezident halkyň pulunu alýa-da, saňa berýär-de, sen şonu etdirýär. Şoň üçin prezidentiň siziň ýeňişiňizde dahyly ýokdur hiç ýeri. Ya gelip lapan saklak gördüm. Siz boks ediniz yok. Ya gelip sizin treneringizden bir maslahat edip gördüm yok. Ya gelip sana derek yanında ılgap sana motivasiýa verdim yok. Ya çıkış edip sana motivasiýa verdim. Davay ýa-ni Türkmenler öňe diýip yok. Bizim pulumuz ogurlaýar. Döwletiň pulundan sana kömekler edenler, seni bir ýa iyi berenler olum ogurlanan pullar ýa-da döwletiň pulu, olum halkyň pullary. Boldy. Hormatly vatandaşlar, men şunuň bilen efir uturýan, siziň hemmeňize birinji bilen jantal arzu edýän häzir men TikTok'a geçdik. Eger wagtyňyz bolsa, gelin TikTok'da soruňyz bolsa men jogap beren. Unutmaň, Ramazan aýyna meçitlere akşamky namaza barmaly. Şöyle bar oturun, ateist bolun, hristiýan bolun, buddist bolun tapawul ýok. Barıp oturunda agzy birligi gollan. Türkmen halky birleşip başlady. Lewap, Daşow, Balkan, Aşgabat, Ahal vilayet hemmeti birleşip başlady. 5 dogan ýaly. Barıp sen öz ýeriniňizde agzy birligi gollan. Bize diýäňiz, han agzy bir kaçan boljak? Sizem bir agzy bir bolup bir agzy bir üçin bir hereket et görüňa. Bir adım dilýärsiz. Bir adım diýmek meçhide baryp akşamky namazda ýöne şöyle oturuň, namaz okumazdan, aýda okumadan oturuň şöyle. Ramazan ýa-ni nimesine. Hiç kim hiç tat diýmesine. Hiç kim absolut. Hakyňyz we musulman bolup, adam bolup, hristiýan bolup, üstünlik meçhide baryp oturup dinlemäni hakyňyz bar. Ne ýadyňyzdan çykarmaň, Ramazan bayram namazy, ýa-ni Ramazan tutulan birinji gün erteki namaza hemmämiz meçhitlere üşmeli. İçine goýun meteler daşyna halça ýazyp namaz okumaly. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men efir uturýan inlik gepleşikler çeldi. Hoş taň bolun. Ramazan aýy mübarek bolsun.